Sudurgy stil bu özçe täzelik-dä ýöne görýäňmi? Lezzet berýändir, dogry dälmi? Gaty gowy, olarly sag boluň. Aýratynam şu wagt Sag bol, sag bol Serdar jan, janyň sag bolsun. E, menem bir zat wagt geçirmeli-ä. Gürlemäne wagt berilä. Ýöne yzy-yzyna aýdym, yzy-yzyna aýdym gidýär. Onuň arasynda çykyş etmek Allanyň halallygyna. Ha. Çykaýyn nirden çykyp bolanok. Ha, görýäň hemme tarap ýapyk. O taýda otyrlar ine, toýuň žurileri ýaly. O tarapa çykyp bolanok, göze düşýäň. Bularam bar bular. Aw amca sen muzykant dälmi näme aýlap gördüň. Gel gel la muzykant da. Muzykantlar aýlanyp ýör ine bagşy köp bolsa şeýle da. Parkda gezip ýören ýaly. Eý myhmanlar dabaramyz dowam edýär şu wagt nemede tamdyr gyzanny ýap diýýär a. Tamdyr gyzanny ýap diýýär näme şu diýilýänini bilýäňmi şony? Ha gyzyp dur şu wagt berekella. Serdarjan bagşymyz nirde? Kuwatjan. Kuwatjan Serdarjan çagyrýas bagşy gyzyp dur da şu wagt. Saklamaýyl ýa agamjan. Senem şony aýdaýyn ikeliň aram. Ha, Kuwat jan, Serdar jan, e, bir zat diý, diýme onda sana. Diýlen zat ýetik sag ol. Gel oglanam. Näme? Öýe baryp geldiňiz aýdýaň ha? Serdar jan, Kuwat jan. O. Ismaila Abi özüň aýlaýda 68 ýyl. 68 28 68 Arsyň nomer şol. Ismaila. Atabaý ýola gidip dur Ismaila. Nirden gelen ha? Ýöne sazlajak bak gelsene sazlajaklaý. Ismail aý başga näme aýtmam jan belki pikiriňe dogurlanar. Başga näme aýtmam? Bu içilen arakdan-a däl ol. Böyle näme diýen düşünemok ýöne jan sag bolsun. Netiň gowy bolsa bolýar. Älem goşarmy? Älem goşar ýelegi deý tawusyň. Şomy ýa beýleki Atageldi Garýa. Şu Atageldi Garýagdyýewiň aýdýan Älem goşar aýdymy bar, biri ýaşyl, biri sary, biri ak. Şony bir toýda Arsa aýdýar Atageldi Garýagdy otyrka. Ondan soňam aýdyp bolýarda, göni Atageldi Garýagdyň ýanyna barýar Arsy, Halypa, siziň aýdymyňyzy ýerine ýetirdim, nähili aýdyşym boljakmy diýýär. Atageldi Garýagdam adamyň göwnüne degip bilýän adam däl-de, bilýäňmi näme diýýär? Ýok, tüweleme. Reňklere ýalňyşmanjyk sanadym diýýär diýýär. Diňe sözlerini aýdypdyr-da. Kuwat, Kuwat jan, geldiňmi dost? Gel a. Janyň sag bolsun. Kuwat Çarygulyýewe gezek geçirýär. Janyň sag bolsun olara. A. Düşündim a, düşündim. Sözleme düşünemok ýöne ýagdaýyňa düşündim diýýäňmi? Ýok, baryp bolmaýar bäri, bar. Öz sala otyn jan dostum. Erteden bäri diňe şo bir söz diýýäň-aý. Başda gelemde toý ýerini tapyp bolýan diýemde özüň sazlaý diýdim. Bar toý ýerini aýdaý-da puluny beräýdim diýemde özüň sazlaý diýýär. Amjan şu töwerekde nirde bir zažigalka tapyp bolmaz diýende özüň sazlaý. Iki sözüň biri özüň sazlaý. Ýok ýok bilýän bilýän. Bulam-a ýakjakdan-ow. Taýynjak dur-ow bulam-a. Kuwatjan başla dost. Bular başlamanka.